Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galmaýap beşiginde bugün dostlar bet klipler var. Dostlar, size bir kiçirak sırrym aýdasym gelýär. Men iň uly fan adam, her bölüm sypdyrman görýän, mydama nämesem arkamda bolýan ejem. Emosyny da paýlaşýar we şu pursatdan peýdalanyp ejemiň ýetip gelýän dowlun gününi gutlasym gelýär. Ejejan uzak ýaşa. Allah can men ömrümden berip sana versin. Mydama bile bolaly. Başlaýas kliplerimize Mekana Taýf bilen Murat Nurmuradov. Allyň serimi. Yürekten gelýän sözü gözlerine seredip aýdyp bilmen. Sewenine garayan saklap bilemok mene özüni. Ceren Halnazarova söýmeli dälmi diýen aýdymyny täze klipi berekallah diýesim gelýär gatga bolupdyr. Yadyňyza düşýän dostlar, Azat Dönmez, S-Peter, DJ Timur bilen ýatly sen aýdym çykypdy. Ine şol aýdyma täze klipi. Meni bedip yapma sen, geçen günü yatma sen. Neçe ağlanını yatla, şonça ağlanımı yaslap. Döwraba, ýagny modern değişmelerin, gülüşmelerin başlyklary kim? Elbette Murat Molla bilen ýagşy kindir çağılar. Ver. Al. Alsana. Ver. Yine bir täze klipimiz Marodon, ýalňyşymyz. Biraz sen ağla, biraz ben ağlayın. Belki ağlanır bizim yaralarımız. Ne biçim dinledik illerimi, bu da bizim yanlışımız. Halipa bagşymyzyň biri Gülşat Gurdowa täze klipi çekinip durma. Gel söýgü bir maga gel yüregim bir maga sen çekinip durma gel söýgän bir maga Nobat Ödönýazow ýüregim aýdymyny söýen ýaryna bagşlap aýtdy we toýdan öňki pursatlardan hikaýasy. Yüreğim sen kanatın minne, yüreğim men ağıtın senne, yüreğim sen adın girdimde. Bayram Nobatow Gijeden Günnüýde. Yine gizledim gümrüde sen bilen. Onu da biz gaýlylanlary öykülerdi. Parahat Amandurdyýew täze aýdymyny gyýyna bagşlap aýtdy. Ay nurum. Doğulan günüm kutlayan, arzu bilen kutlayan, aydın bilen kutlayan, ay nur kıydın, ay nuran. Batyr Muhammedowdan halk aýdymlary. Ulgum yatan guwa çägelem ayak yalan oynan ıylarım vali. Dostlar, sever kiçirek ertekçiga aýt beresim gelýär. Erteki diýsem hem aslında bir san rowaýat. Bir var eken, bir ýok eken. Bir gadim zamana bir owa var eken. Şol owada habarlary kepderleriň üstleri bilen alýar eken. Kepder uçurýarlar eken, habar alýarlar eken. Olaryň 70% kepder saklýar eken, emma 30% kepder saklanýar eken. O kepderiň üstü bilen hem unyň şekeriň gelýänini habar alyp bilýärler eken. Soň kepder saklamayanlar bolsa habarsyz galýar eken. Edil diýjek bolýan zadym, siz kanaly agda bolmadyk bolsaňyz habarsyz galyrsyňyz. Habarsyz galma, kanaly agda bol, jaňjagda bar. Geçýäs MP3 aýdymlaryna. Rap söýjüleri siz üçin. Täze ýüz bilen iskadan täze aýdymy. Kim my babito?
Carmen Bobito, Kimay Bofito, Urban Bofito, Kimay Bobito, Carmen Bobito, Kimay Bofito. Döwran Saparov'dan täze aýdymyny dinläliň. Läläm aýdymy. Gözlerim yolumda lalem, baktımsın ilimde lalem, vastımdır dilimde lalem. Tesirler okuyan bolan araňyzda bulaýdym ogruluk aýdym. Näme üçin ogruluk aýdym diýen aýdan zok, näme üçin ogruluk aýdym ýükleýäňiz diýip ýazýanlaryňyz kän. Biziň kontentimiz ogruluk aýdymlar aýtmak däl. Biziň kontentimiz täzelikleri size habar vermek, habarsız galmaýap beşigi. Edil şu wagtda da size bir zat aýdaýyn. Habib Music'den şol afterski albom. Men gathaladym. Size de ululu maslahat berýän hökmany suratda dinläň, baha berin. Instagram dünyasında Murat Mollaň sahypasynda ýene bir gyzykly değişme. İşine batıyorum. Yok olmaz mı? Baksa baksa. Geleceğim daha kovmayı. Sweeter. Geleceğim. Ovu da. Evet kovmayı. Ýene bir täzelik aýdasym gelýär dostlar. Geçenki Fütschhausen himayatkarlygyndaky sportsmenimiz uruşdy. Uruşda gazandy. Berekella gaty buýsan ýaz. YouTube'da täzeliklerden eger görmedik bolsaňyz plus 50 000 gepleşigine Sonya myhman boldy. Näl erwadaýsak itiýal okudum, näl gıynalyp men okudum. Sen neymiş? Öz yaşayışını kadın Instagram'da açsın diye. Meniň maşgalam bir olar ya bay maşgala de. Biz orta maşgala. Başlalyň könüleri ýatlaly şakasyňyza. Ýadyňa düşýärmi? Şemal näde diýip aýdymady. Şimal nerede? Evet yaşıgın. Kakşaman durdyýfyň, Şemal näde diýip dur aýdymy? 12 ýyl munnyň YouTube'a ýüklenipdir. YouTube'dan dinläp bilersiňiz. Şimal nerede? Evet yaşıgın. Güller nerede? Evet yaşıgın. Yarım nerede? Yalvarsan senim. Toy günü aýly gün. Söýgüleyim şu gün. Ýene bir klip 12 ýyl munnyň ýüklenen YouTube'a. Berdi bi unut. Näme diýeýin sana? Aýtmana sözüm ýok sana. Durmuşdun alyma, özüň günäkär. Durmuş ýoluna özger, özüm saýladym seni. Haýyşymy dinle, aýgyp meni Bilýän bolsaňyz bagşlarymyzdan öz velaýatyna bagşlap hem aýdym aýtdan bagşlarymyz kän. Edil şu wagtda Lewawam aýdymyny agrak geçesim geldi. yakasına bağlaşyan zehir çekip levabıma. Bilýänler, balaýdymy Baba Murat Hamdam funksyony bilen tanaldy. Emma munyň asyl awtory, ýazgysy, şahyry Abdulaziz Amamow. Yakasına, yakasına, yakasına bağlaşyan zehir çekip levabıma. Gün bilen su salamlaşyan o müşkündeki levabıma. Siz hem bilýän köne aýdymlaryňyz bar bolsa, 10 ýyl munnyň ýüklenen aýdymlar bar bolsa, bilýän bolsaňyz tesirlerde belläň dostlar. Mundan beýle gyzykly tesirler hem agrak geçecek. Şu taýda agrak geçesim gelýär.
Men Döwran, men özüm. Bugün täzeliklerimize täzelikleri başlaya. Elif Öwezova. Girer girmez like basyan adam var, adamdır diye. 3. Ayşegül Pırıl. Men sen kanalyň halayan, sebäbini bilemok. İn köp like alan. 3. 4. 4. oldu. Aha. 4. Yine Ayşegül Pırıl, Sekotçum iPhone unutmaydım gatı go bolupdyr. Ayşegül Pırıl yaman kanal ya like. Yaman odan komentar edýär. 5. Begül Kakavayva. Ingo yurt Türkmenistan. Ingo şäher Mary. Ingo kanal Media Tama. Ingo Alparz Döwran. Yaman odan ýazdyr. Ne ondan soň koy. Yine bir dostumuz 6. Salam ayın 6-7 gitti. Yine biri Plus 50'min gepleşiginin iň soňky bölümine tesir ýazypdyr. Ady Herhili. Men gyzykly adam. Ýöne 200 adamym bar Instagramda. Men çağırıp bilersiňiz. Like basyň dostlar, çağırsınlar meni diýipdir. Näçe like atdyr şu anda sen? 189 like alypdyr. Ve tesir edip iň köp like alan şol Herhili 189 like alypdyr. Bir ayın içinde 500 like alsa Brüssel'in mehman eder. Yaşlar, görüşüňiz diýil elimizden geldigiçe gyzykly etmäne finansiýar. Ve bu bölümiň soňuna geldik. Özüňize gowja seredin. Görüşýänçe hoş. Sag olun. Emosunu da paylaşýar diýeň. Başladyk onda mekana. Almaýar olur o. Peri, yatmadın mı Peri? Kliwe düşük diye gel düşürüp alıp git şonu. Kinder çağılar. Durdum yani. Dur. Kinder çağılar. Gowda ol bulam. Gitti bar 2-3. Täze klipi Çekinip durma. batırda galyk, batırda. Alla rovaya çekiline gadim döwründen. Bir var eken bir yok eken. Bir ovada. O var. Ne bu işte? Golle go urayda golle yaman odan. Bu ne me u a d ne do kolya. Killandaki nay dayna ne menem okuyan olur o. Da. Olun araňyzda 1 2 3 Gowdurdum mu görkeden? Ding var etjekmi? Etjekkäm ya gireýinmi? Yok. Unut meni aýgyz unut. Ne gitar demay. Yok sen bir wepa. Gelin şoň tarihine girelim. Adat geçtik son. May babam rahat kalmadı fıngısı bilen tanallı. Kamdan funda aytar. Kamdan diýmedim mi? Dostlar, görüşüňiz ýaly elimizde. Ýene dostlar. Yaşlar, görüşüňiz ýaly elimizden geldigiçe gyzykly etjek. Biz de